Kayo inni korkunok. Hanı çağalar gelin, hikaye dinleyen vaktiniz bolly. Ene, hikayaň ady näme? Hikayamyzyň ady Kayo inni korkunok. Ähli zat entek gejejik Kayo 3 ýaşynda wagty başlandy. Jenap Nilkan olara yakın bir öýde ýaşaýardy. On köýün öýünde gorkunç bir nägehan bar diýen myş bardy. Nilkanyň öýü hakykatdan hem ören gorkunç görünýärdi. Jenap Nilkanyň öýüm gorkunç diýsen boljak. Neden? Kayo, saňa näme boldy? Ol ören gorkunç. Gorkunç. Onu maňa näme üçin aýdýan? Ol ören gorkunç. Seret, o men tutjak bolýar. Birinci dene, o sen diýen ýerinde ýok. İkinci denem, men onu gaty gowtanaýan. Ol ören hoşgula wadym. Salam mehriban dostum. Ece! Zavallı bay. Nilkan neresi o yere aslında Kayo'nu gorkuzan için ondan ötünç soğramağa gelipdi. Gorkma balam. Jenap Nilkan senden ötünç soğramağa geldi. O hakikattan hem gowadım. Gaty gowadım. Şol adam maňa yaranok Ece. Men pikirimçe sen onu yakından tanamayanın için gorkyan. Salam, giýsem bolýarmy? Merhaba. Salam, geçin. Kayo, Nilkan naý saňa. Kayo. Kayo eýem nire ýitirip boldyk? Mene bilmedim. Yaňjy da şu ýerdedi. Ay, çağazykdyr. Biz bilen tegişsek bolýandyr. Men çağalar bilen oýnamagy halaýandyr. Kayo, gowuja gidlendiňmi? Men sen ýanyňa gelýän, häzir seni taparyn. Acaba Bäh, nirde gidlendik ha? Kayo, sen nirde? Ýoş bolmasaň bizi taparlar. Men pikirimçe Kayo aşaky gatdadyr. yaklaşıyor? Biz onu tapjak bolarys. Acaba bu? Şu ýerde mikänaý? Mene entegem onu görüp bilemok. Ay ýok, berde ýokdur. Hani beýle kotowlara da seretip göreli? Kayo'nun Barıp görmedik ýekeje togmuz galdy. sanırım Inne tapdy goýdýan. daha da Bizine yetip barýas. Kayo Jenap Nikol'un gorkyanlygyny unutupdy. aha. Sizin yakyn dost bolanyňyz görenme men ören şatdyryn. Men ýene de oýun oýnasym gelýär. Meňem oýnasym gelýär. Ýönüni men gizlensek, sen men tapjak bol. Sizi ören gowurýan Nilkandaý. Ece, biz şu wagt nahar ýemel hikaýany soň dinläýär. Ýöne, bu iýmek hakynaky hikaýalardan. Özüm gögönümler hakynda. Kayo entek 3 ýaşynaka gögönümler iýmek halanokdy. Kayo, gel hany bular iýmensiňe. Soň sen atan seýilge hekçek diýe. Eger ol gögönümler ip gutarmasa men onu seýilgäge äkitmen. Maňa bu zatlar gerek gel. Şokoladly zatlar berseňiz ýerin. Şu wagt şokoladly zat ip bilmersiň. Aha, tapdym. Eger gögönümler iýseň, soň süýji alyp bilersiň. Men gögönümleri iýmäni gowurýan. Al onu, men paýmam ýaýda. Ýok. Olary sen özüň iýmeli. Atam geldi. Any Kayo, seýilgäge gidelle. Men atam bilen seýilgäge barýan.
Akşam naharnam ereň bilen ýerdiň, ol bisirip garaşar. Arka bir kurçuk var. Olar ýapragy ýýärler. Olar kebelek bolmak üçin bulary köpüýmeli. Olar kebelege ögürlýärmi? Bu kuş näme diýe? Ýer ýaly gurçuk gözleýär. Gurçuklar iýip gowy güýç toplaýarlar. Awwa. Ana bu haýwanam hod iýmek halya. Hod bulary ören peýdalydyr. Buraya gel. Hani berik gel. Biz öýe geldik. Ay ýal açygypdyr sow. Hava bir edil ayyal acıktık. Acıktık. Bular ören peýdalydyr. Aýlar erigi ýanyrlar. Ayılar Bu soğunlar bolsa bugün biz üçin erik bolar. Düşünýäňmi? Men ayı. Sagat bir çene baran soň Kayo ejet bilen kakata onu öýlerine alyp gitmäge geldiler. Kayo bugün özüne akly jalp bardymy? Men ollakan ayıdırın. Menem ay, biziň ikimizem göwnümleri iýdik. Biz erklenmez iydik. Ata. Indi sen näme iýmeli? Tüýjimeli. Hikaye zamanı çocuklar. Çağalar hekaye dinlemeli wagtyňyz boldy. Gördüň oyun edipdirler. Kayo içerigem gitmändir. Hany göreliň? Kayo bugün nämeler etdike? Bugünkü hekayamyzyň ady Kayo ýeköz öýdi. Ece içeri al suwa mı ka? Ece, men bilen bir zatlar oynajak gelmi? Oğlum şu wagt men işim köp. 14, 15. Sana mağa kömek edeyin mi? 1, 2, 3, 4. Kayo bunu sanamak ören kıyın. Men sana kömek edip bilerim. 16. 1, 2, 3. Ay yok. Näme diýäň? Kayo han Ferit? Şu wagt men işimken, meni közüm oturup işlemesem bolanok. Bar kakaň ýanyna git. Belki o sen bilen oynar. Bar. Kayo ejeti bilen oyun oynasy gelipdi. Ýöne bolmady. Ol kakasynyň ýanyna gitdi. Kayo kakasynyň işiniň bardygyny bilen okdy. Ol gaty işlidi. Kaka, näme işleň okmy? Bozulmuş mu? He? Ay ne gowy işlerde. olamaz. Yok. Beýle bolup bilmez. Edil gardan adam ýaly görünýär kaka. Ferit, menim sana megdedim mi? Kaka, Ferit ani. Kayo, men şu wagt taş töwrüme rassalamaly. Men muny ýeközüm etmesem bolmaýar. Bar, eneň ýanyna gidip oyna. Barany? Kayo enesine kakasynyň eden işleri barada gurrun berse gyzykly boljagyny bilýärdi. Hany gözlerini yum, inni uklamaly, ukla. Uklaydy, men entekler uklamady öýdipdim. Ahire uklady. Ene, maňa Ferit ani, men gara adam boldum. Yugoş bol. Jigiň uklap ýatyr. Kaka mişlap otyr kaýsyny köpük döküldi. Hem mer appak bolup galdy. Appak. Kayo, haýşe diýen yugoşrak bol. Jigiň oýarayma. Kayo, bu ýerde sen bolmagyň menem jigiňi beýinjilik edýär. Oyun oýnar ýaly başga ýer ýokmyny? Gilbert, sen men bilen oynarmyň? Belki ejem işlerinden dinandyr. Belki dinandyr, ha? Üzgünüm. Kayo meni bagşla, entek işlem gutormady.
Men bilen oynajakmy? Awwa. Kayo, berik gel. Bir zatlar garwanaly. Kayo öz başyna şeýle bir gyzygypdy welin ol ähli zady unudypdy. Kayo, Sen iyi ýagdaýlaň gowmy? Sen bärde ýeközüň köp wagtlap oturdyň. Dogrusy bize alad etdik. Men aýysa adam edemok. Oýunjaklar bilen hediletip oýun oýnaýar. Hikaye zamanı çocuk. Hani göreliň Kayo bugun nämeler etdike? Bugunki hikaýamyzyň ady Kayo oýunjaklaryň ýygynaýa. Kayo, sen nirede? Pekala. Öýde şokoladly puding pişen mahaly Kayo gitmeli edel. Hakykatdanam şeýle. O bir yerlerden çykyp gelýärmi? Puding varken Hani? olmaz. Maňa da garaşyň. Şudan. Uy, bu näme boldy? Ben sana Hanaýt, men saňa näme diýipdim? Oýunjaklar oýnap bolamsaň ýygynak goýmaly. Kayo'nun kendi Kayo özüm oýunjaklaryň ýygynak goýmalygyny bilýärdi. çok iyi biliyordu. lütfen. Oýunjaklaryň otaňa gidip ýygynak goý. De, doğrudan şokoladly puding. Men onu gaty goýarýan. Kayo, bir jomut ýanyma gel. Bu Bar kakyň möhüm işi bolmaly. Ýanyna barda näme diýänini diňle. Men saňa taşardaky oýunjaklaryň dagat goýma diýipdim. Ýadyňdan çykardyňmy? Yok, ýadymda kaka. Onu näme üçin olar ýygnaň ok? Ha? Men şokoladly pudingim madı. Şonu imellim. Puding içerik gitmez. Bol, ýygnaly. Babası ona yardım Kakasyň o kömekleşdi de Kayo integem şadiýan görnen okdy. edemezdi. Kayo. Gel ýanyma. Men saňa bir zat aýtmaly. Dinle. Oýunjaklaryň hemmesini ýygnamasaň bolanok. Näme ýan bolsaň soňy ýersiň. Bolýa kaka. Bütün oyuncu. Hemmesini ýygnap bolduňmy? Hı? Hawa kaka. Onna ýör bilece puding ýeli. Ine de bir hederlik ahry iýen. Olamaz. Bu näme boldy? Muňa seredany? Kayo sen oýunjaklaryň ören köp. Olar has köp yer tutýar. Dogry aýtýaň eje. Olaň arasynda oýnamaýanlygyň kän näme edip bolar? Ha? Oýnamaýanlaryň roza berseňem bolar. Bolýa, oňa bir oýunjagym bereýin. Soň gerek bolsa başga da bermegim mümkin. Men saňa oýunjaklaryň goýmak üçin ullukan kutu ýasap bereýin. Hene maňa kömek edersiň. Elbetde kaka. Şular ip bolayın toň başlaýaly. İşte. Ana. Peýdaly bolsa gerek. Sağ ol kaka. Hany göreli, içine sygdyryp bolarmy ka? Hikaye. Çağalar hikaye dinlemeli wagtyňyz boldy. Kayo bugun nämeler etdike? Bugünkü hikaýamyzyň ady Kayo ulug sürmäni öwrenýär. Neme, Kayo'nu gördüňmi? O maňa ulug sürmäge kömekleşjek diýipdi. Ýalňyşmasam o daşarda oýnawat çulugyny oýnaýan bolmaly. Bip bip. Kayo ulaw sürýär. Kayo ulug sürme ullokan ýuk uluglaryny sürmäge halaýanyny bilýän bolsaňyz gerek. Muhtemelen biliyorsunuzdur.
Ha işte. Sen bärde keniňe. Kaka. Näme aýdanyň ýatdan çykaraýdyňmy? Maňa ulak uýmagy kömekleşjek diýipdiňe. Kayo. Kayo özüni hyýalynaky iň gowy ulagyny sürýänlerini öýdýädi. Salam ýolbars. Gör nähil gowdugyny. Ören hevel. Gatty gowy. Gatty gowy. Olamaz. Kayo. Seret näme boldy? Oho. Kaka, näme boldy? Hemme ýeriň öl bolaýpdyrla. Kayo kakasynyň bu ýagdaýa düşmegine özü sebäp bolandyryny öýdüp pikirim etmeýärdi. Tamam. Bolýa. Deleli ýok. Attanlykda boldy. Erbet görnýänmi? Hawa. Bana hala Sen maňa entegem kömek etmek isleýärmi? Hawa kaka, men ulagy sürüp barýadym. Ulagy sürýärdim. Çanyňmy? Hawa. Ulaglary gowurýanyň bilýäň-a? Hawa, bilýän. küçükken ben Bilýäňmi, menem kiçik wagtym ulaglary gowurýadym. Häzirim ören gowurýa. Tereteje, ulagymyz arasaja ýalpylap dur. Onu näme dur? Hani gedelenje gidelim? Salam ýolbars. Kaka, ulukan bolamda menim ulagy sürsem bolarmy? Sen maňa öwredörsiň-a? Elbetde oglum. Elbetde. Hikaye. Çağılar hikaye dinlemeli wagtyňyz boldy. Bakalım. Hany görelim, Kayoň bugün nähil baştan geçirmeler barka. Bugünkü Bugünkü hikaýamyzyň ady Kayo çağılar wagyna gidýär. Kayo. Kayoň ilkinji günni. Kayo aljyraňy görnýärdi. Ece gidesim gelenok. Men sen ýanymda bolasym diýip haýyş edýän. Meňem senden aýrylasym gelenok balam. Ýöne ejeň işe gitmeli. Muny bilýän ahyry. Çağalar bagam ören gyzyklydyr. Eşitdiňmi? Merhaba ben Salam, men Elvin, şu ýerde mollum. Bulum Kayo şeýle dämi? Kayo. Kayo gorkýady, heme mutonýady. benim şimdi Meninle gitmeli balam. Ýok, Ece, meni goýup gitme. Ece haýyş edýän. ama Men derrewjik gelerin, gynanma bolýarmy? canım. Gynanma. Kayo'nun annesi Dogrusy Kayoň ejesem ondan aýrylasy gelenokdy. üzülüyor. Al Kayo. Al hany Kayo, şu jagad miýe suwuny iç. Seni beýleki çağalar bilen tanışdyrayynmy? Tamam. Bolýa, sen suwuny iç, men soňrak gelýär. Goý, bular men oýunjaklarym. Ece. Bider aglap oturma, ejeň bir ýam gitdi. Salam, men Flamente. Sen adyň näme? Men Kayo. Bile oýnalymy? Paylaşmayı pek Men kagyllar kesip otyr. oynamak ister. Seret, Kağıtları Anha. koyuyorum. Bak bu bir elma. bu alma. Bu da bir Bulan banan. kuru üzüm. Anha da üzüm. Ama onları Onu yemem. ip bolmaz. Sadece Sen çağılar bagyn haladyňmy? hava kreşi sevdim. Ha, haladyňmy? Men öýde ýenem bilen bile bolmak isleýän. Annenle babam. Ejeň bilen kakaň işe gidenlerini öýden edip ýaka aljak. Öýde galamym, albomum, gara surat çekmek üçin hemme esbaplam bar. Men hemme zatlam öýde bar. Seret aýdýarlaň berde de bar. Dogrudanmy? Hayran galaýmaly. Men häzir saňa guş çekip görkezeýin.
Menim kağıllardan kuşa kapasa yasarın. Başlali. Çok güzel bir Ören goğsura çekyan ekenin. Neme? Maňa döwredäýdi. Elbet döwreder Leo. Yönetelim öz başaran kömek etmeli bolarsyň. bence bir Aha, isleseňiz size şulardan gala ýasap bilerin. Gerekli zatlary taýinlamaly. Awa men taýinlaryn. Diýe uşuňam ganatlar bolýar şeýle dämi? Kayo. Men pikirimçe bunu has ullakan etmeli. Kayo oyda şeýle bir gyzygypdy welin. Hatda ýejeti bilen kakasyna meşden okdy. Seredin, men galady kwotirin. Hikaye. Çağalar hikaye dinlemäge taýarmysyňyz? Kayo gussaly görünýär. Näme üçin beýleke? olduğunu merak Bugün ediyorum. kokoja hikayamyzyň ady Kayo sirke barýa. Sirke katılıyor. Eşitýäňmi? Men düşümde ullakan gaplan gördüm. Kakam beni bugün sirke gidecek dip söz verdi. kendi başıma Menini hiç kim kömek etmese de giyinip bilýär. Muňa kakam begener. olacak. Evet. Ay, Hayır. dişlemi ýumak ýadymdan çykaraýpdyryn. Hazret kaka, men bugün özüm giyindim. Berekelle oğlum. Yönüntek irrek değil mi? Çıkarmışsın ama daha çok erken. Sirke giyjagalaryn ötýän kaka. Sirk mi? Bugün diýmän gahry. Biz sirke ertir gitmeli. Yok, yok, şu gün gideli. Men täze şiklemem giydim-ä. Şu gün gideli. Haýyş etýän kaka. Hani gel, ertirli gidineli. Yok, maňa hiç zat gerek gel. Bu oyunu ajam könölüpdir. Bulan maňa gerek gel. Kayo'nun Kayo ören gynanypdy. Sebäbi sirke gitmeýärdi. Sevin goy. Yoksam teret eýäm jigiň oýordun. Gelindi men ýanyma. Hani? Gel hani? Lütfen. Kayon kakasynyň gam gahar gelip başlady. Men sirke gidesim gelýär. Sirke, istiyorum ben. sirke gidjek. Hadi ekmek. Hani eneň pişiriş ýaly bizem çörek gyzardyp bilermi kak? Maňa bular gerek gel. Hiçdim, hiçdim. Bolýa. Onno sen bilen sirk ertirligine dineli. Ýagny çöreklerden kelip haýwan ýasaly. Onsoň ýumurtga bilen ýer. Dur hani, dur. Bärdi bir zatlara ýetenok. Sirk haýwanlar gelmänkä taýinlanýan zat. Sen pikiriňçe bu näme bolmaly? Ha? Köprü bolaýmasa? He, köprü. Dogry aýdýaň. Ben Yumurtkalary özüm alaryn. Ya. Yumurtgalary ýa-da özüň gelýän bolsa öňünden aýtsaňam bolardy. O men günäm däl. Bilýän Kayo. O hiç kimin günäsi däl. Bilmezlikden bolly. Kaka çörekler. Sıcak sıcak. Ören gazgyn. Eliň üşürip barýa. Kaka, sen sirke gatnaşsaňam boljak, saňa da gülüp boljak. Rozam kömekçi bolar. Bärde näme bolýar? Biz sirke diýär. Eje seni bize goşuljakmy? Ejesi sen at minýän aýal bolsaň gowy gelşer. Ay ýok. Men ýydyma gitsem gowy bolaýmasa. neler oldu? Çağalar näme diýäňiz? Dostlarymyz gelmeli. Olar entegem gelenok. Ýöne garaşyp oturanyňyzdan hikaye dinläýin. Bugün gahrman Kayo näme işler etdike? Bugünkü hikayamyzyň ady Kayoň dostlary. Kayo Kayo öz halyna gynanýardy.
Kayo, sen ören gussaly görünýäňli. Men bile oynar ýaly dostum yok. Hiç hili dostun ýokmy? Yok. Men dostum yok. Kayo şu pursat hiç hili dostum yok dip pikir edýädi. Bu onu kıyın ýagdaýda goýupdy. Sen dostun hökman bolaýmaly. Göreli hani, men pikir edýän zadym bolarmyka? Leventer näme? O süýjime has gowar ya. Maňa da birazajyk bereýdi. Ay yok. Bolmaz. Tamam. Bolýa. Sana birazajyk bereýin. Ay bolup bilmez. Sarıl. Men sarılar hatara düdüğün. Kayo, yerde yatan süýjüni ýäýmegin. Tamam mı? Hani maňa azajyk garaş. Mende ýene süýji bar. Özüm aparasy. Tamam. Anha, bir dostuňa bar eken. Başga dostuň barmy? Ay başka yoga ene. Bolýa. Leo näme? Dostuň dämi? Ören gızıklı hezilligini. Komik olan Berde güler ýaly näme bar? Hiç tat yok ece. Anha gördüňmi? Iki san dostuň bar eken. Başga dostuň ýadyňa düşenokmy? Çynyň aýdýaňmy? Gilbert'in dostuň dälmi? He? Awa. Kayo Gilbert'i ýadyndan çykartdy. Gilbert on hakyky dostudy. Awa. Gilbert sen men dostumsyň. Kayo nişadyan görnýädi. Şondan soňra men dostum ýok diýmegi befetdi. Çünki üç dostunyň bardygyny bilýärdi. Şolary unudanlyk üçin başga da bar bolmagy mümkinligini pikir edýärdi. Rozi men çigim. Ýöne o men dostum bolup biler. Dogry aýdýaň. Kayo. Merhaba. Salam dostum. Salam Nilkan daýy. Nilkan daýym men dostum. Men dostum örenken. Dogry geregini. Sen dogry aýdýaň. Bak kim? Feret han hakim gelýär. Ecem bilen kakam. Ece kaka siz men dostumsyňyz. Nilkanam, Leo'da, Rozi bilen Gilbert'im men dostlam. Olaň hemme sen dostlaňmy? Awa. Birini bolaymy? Dogry. Ene, senem men dostumsyň. Umarım. Bu hekaye size de gyzykly bolar. Hekaye dinlemäge wagt boldy. Kayo 3 ýaşynda guloga agyrypdy. Bugünkü hekayamyzyň ady Kayo hassahana gidýär. Ece, men Lukmanyň ýanyna barasym gelenok. Haýş edýän Ece. O näme üçin? O men gulogum hasam agyrdyr. Sen arkyn bol. Sen guloňa hiç sad etmez. Hadi bakalım. Gel Kayo, Lukman sana garaşya. Benimle. Tiýiz bol Kayo. Lukman go adamdyr. O men göwnüme yaranok Ece. Men dinozawrym onu diýişler. Kayo. Kayo. Merhaba. Salam Kayo. Seni görenme ören şat. Guloň nähili? Gel han teredeli? Yok, gerek gel. Men sen dinozawrym aýdyryn. Dinozawryň maňa hiç sad edesi gelenok. Men sen guloňy barlak görsem, o maňa degermike? Geçen Kayo öňkügede Lukmanyň ýanyna baranna oň guloga agyrypdy. Sana şu azar berjek bolýarmy? Öňem sen şunu men guloguma sokup guloguma agyrdypdyň. buna bak. Sen muny göresiň gelenokmy? Ören täsin. Bolýa. Evet. Anha, gow olaydy. Bir günden hasam gow olar.
Şeýle dämi? Hawa. Hani dur. O meni diýişleme-de. Şeýle gerek? He, düşnükli. Oňam gulagyny barlak göreýinmi? Barlaýynmy? Gulagyny barlaýynmy? Hawa. Bence Dogry, siz oňa dogry dermany çirpsiňiz. Lukman Kayo. Berekella Lukman Kayo. Dinozawryň ýagdaýyny hasam gowy. doktor Kayo öýüne baran mahaly kimin gulagy agyrýak diýip gözläp başlady. Sen gulagyň ören gülkünç. Kulakları. Rozi, men sen gulagyny barlamaly. Yeri, berde nämeler bolýar? bu hikaye. Bugünkü hekaýamyzy hemmeňiz halarsyňyz diýip umyd edýän. Özür dilerim. Hani bir seredeýin, Kayo bugün yeni nämeler etdike? Bugünkü hekaýamyzyň ady Kayo ağa bolýar. Bular Kayo entik kiçijikkä bolupdy. Kayo o wagt entik 3 ýaşamanly. Jigimgelermi kaýjy? Inne az wagt galdy. Men bugün hastaxana gitjek. Sana ýeneň sereder. Birkaç gün Aradan bir näçe gün geçenden soň Kayo hasam tolgunup başlady. Çünki ilkinji gezek Rozi'ni görjek bolýardy. İşte ana, ecem bilen kakam geldi. Biz geldik. 3 bolup geldik. Hadi yeni Han Kayo jigiň bilen salamlaş. Bak bu Teret hani? Oň ady Rozi. Kayo Rozi'a näme diýjegini bilmedi. Why oň owadan jodogyny? Näme hili? Go gördüňizmi? Bu men ýekeje gyýrym. Rosie Rozi şadiyan görünen okdy. Kayo da gussolly. Hiç kim oňa ünsem beren okdy. O meni unutdular diýip pikir edýärdi. Kayo hiç da dedesi gelen okdy. Oyuncaklaryna oýnasy gelen okdy. Bebeği biraz. Kayo, bäbe götürüp bilermiň? Yok, gerek gel. Kayo Rozi'ni uzak wagt halamanly. Ay bolýardy. Soň götürürsiň. Kayoň bu eden hereketini kakasy halamady. Kayo, näme üçin jigiňe azar berýär? Sebäbi men Rozi'ni gowuremok. O näme üçin? Çünkü Rozi men bilen oýnanok. Olen tek kiçijik bäbe ahyryn. Häzir sen bilen oýnardan kiçirek. Abi Ağa bolmak aňsat däldir Kayo. Sen muň agasy bolsaň, ony mydama goramaly bolsaň. Hani maňa aýt, sen jigiňe kömek edip bilermiň? Ha? Kayo, maňa şu matany alyp beräýdi. Kayo, haý şey diýän. Sanırım sen Senem özüň ýatdan çykandyryny öýdýäňmi? Bäbege heredip bilýäňmi? değiştirdiniz. He, heredýäňmi? Hawa, men kakama da kömek etdim. Onu tutma. Kayo sen onu götürüp bilermiň? Hawa, ece haýyş etýän kellesine de perýeträýme. Kayo. Kayo näme boldy? Güzel. Ören gowy ýygy var. Ören iýjejik.
Soňy.